Ayfeň bilerke. Gerengli mi? Ya da kere. Lasın näme? Tiziň hiç biriňize aýry göz bilen garalanma. Tiziň tämirdiligi, ýellen ýurup behiçli bedewlersiňiz. Garlaňda uçup. Siz ilimiň göz guwunjy. Men uçurgany tyndyram. Hawa. Durmuşda şeýle pursatlar bolýar. Ol sen ykbalyňa baglanýar-da. Seni özgördi. Seni diňe bir maksat bilen ýaşadýar. Men ata bolan söýgüim sağalygymdan başlady. Bir gün obamyda üýtgeşik bir at getirdiler. Ol diýsen täsinni. Owadan biz oğullar bolup ol aty fiýlemaga bardyk. Seret at getiripdirler. Bulatga owadanlygyny at diýip şuňa diýäsiň. Allah, diýsen gowat. Men anat minip görmesem armanyna galarym. Yok, sen onu bilme. Näçin men onu bilmeler? Ey ho, sen bulatı bilenin görseler sen diýençeler. Bilme. Häzir şu atymyň işime bir seret. Aýdy şuňa etdik. Atlar ýanardy. Bolýa, geç otur. Şu gezek obaň etegini köp atjyglanykdy. Olaryň ýad ülkeleri äkidiljekdigini hemmeler bilýärdi. Gellaga. Ömrüni bedewlere bagşlanan adam. Onuň gaharly gözleri häzir taryp edilýän atyň eýsine saklanypdy. O zalim adam tohmatlaryny ýagnap ýad ülkeleri berýärdi. Gellaga bolsa şol atlaň hasyratyny çekýärdi. Men ol adamyň aty minmäge münasip däldigine göz ýetirdim. Şoň üçinem oň atyny alyp kaçdym. Adamlar, at gitti, at alyp kaçdylar adamlar. At gitti, at alyp kaçdylar. Durdaga at gitti, at. Mal kaçdy. Ay bilmedim ben, alyp kaçdylar. Janawer, o gıyarat bide ettirmez. Biz bölünüp ata olay garjak bolmaly. Bir çarçy, sen sesin yetdiginden toyda kynýany gaýry. Düşündüm Zaparjan, düşündüm. Sen sesin atyň uluguna galan. Çuçan. Men ata minip uş bolup asman uçdum. Bu duyguýumy söz bilen düşünüp bolmaýar. Idil şo wagt men bütün dünýäni unutdum. Ýeketäk arzum şatyň ýanyna köprek bolmakdy. Men akkuş bilen kölüň ýüzünde günüň lowurdaýan keşbini gördüm. Diýsen ajaýypdy. Men saklany bilmän. Bu gözellige özüm urdum. Bol, çartırak, gideli. Bolsana. Yoksa biz tutarlar. Seni menden ayırarlar. Men onu islam ol. Durmasana, gideli. Bol akkuşum, bol. Dur diýerler sana. Bizden tutup kaçıp gideceklerin var bak. Dur!
Akkuş! Pellihana yeten oradan iyidine kaydı ver. Oo, pellihana yeten oradan iyidine kaydı ver. Akkuş! Ora, men geldim. Dur gitme. Fatmacan. Sen bir bilsedin. Men seni şeýle bir göresim gelýär. Fatma. Oradaga. Oh! Oradaga. Ah! Oradaga selam alik. Wa aleykümselam. Oradaga. Men yeni gelendirin. Ah, jaganjan qydım senmi? Hana daşar yurtum ihmanlaram getirdim. Olar at görjekdir. Häzir görkezäýär. Bolýar, Nepes, oradaga. sen özüň işläber. Bolya. Sen Beni işler hazır davet gider. etme. Özüm Arkayım, işlerim. işler Gidiver Bolya. Ine geldik. Gelin mihmanlar düşüverin. Vay teredin neyse. Olur hakiki gülnöğür görüldüğüyle. Geliverin. Gelin. Gelin mihmanlar geçiverin. Gelin. Gelin çalıştıranlar. Atlarımızı tanıştıralım. Assalamu alaykum Murad ağa. Wa aleykümselam. Arada aklımdan mihmanlar. Ovadan atlanmadı var. Tayı getirin Murad ağa. Suratlar son benden alarsın. Ben sana ugulukmu diýdim Mehmet. Başga bir ýerini görseň gowy gördi. Hani gel otur oly. Men egermen. Özüň bilýän, öz işimizi özümize ýetir. Gayrat et Murad ağa. Amallykmy? Men atbakarım var. Atın bayrağı seninki maňa awraýy gerek. Awraýy. Bolmany ata berserit görüm. Ata göwnüňiz ýeter. Ýok diýmän Murad ağa. At bakarma diýdiňmi? Owa atbakarım var. Ne? Özüm gelýär. Nadarjan, men atbakarım. Bayramjanyň dosty. Ataň aty. Siz onu tanamadan. Assalamu alaykum. Wa aleykümselam. Ha, o, bilgidi men gaty gowy tanaýan. Beletli. Ulağımdakini bırakov. Yok diýmän Murad ağa. Hey! Seni söydüm, söyüp bir gez begellim. Seni söydüm, hak giňedi bu dünyam. Kim men jogap tapman? Şu günlere çen, seni söyüp kimdiňmi bildim men. Seni söyüp bu getirdim bir zada. Kıyınçılık yok,
ejizlik bar dünýäde. Sen gülüm men üçin täsin bir dünýä, onu täsin edýän sirli duýgudur. Sevgi diýmek şu duýgunyň manysyn düşündirmek kyn bolan sevgidir. Hey! Düşünürüp bolyan zatdan bardy sevgi del. Biz muny ozallan bilýäs. Ýerkiçim, men bolşumy geň görene dädiň-de. Senden gizlin sırrım bolmaz. Aşık men. Yero, sen nire teredýän? Bay bo, sen kim düşnükli? Bayram, seni baban çağırıyor. Vay Arzuulcan, berekella. Jorajan muny ýadyň owadan günlerine meňredek. Sağ olun. Yine Jorajan tebigatın ehli gözelliklerini bir işine sindiretsin. Vay Arzuulcan kutlu olsun. Bir işi bana da öğretersin de. Borcu gencan, Hökman sana da öğretin. Bu iş kaçın edip yetiştim. Bir de daha aytaymadın. Diğer işim bile sizi beğenir ayınıydım de. Mine gat gowurdum. Kän eyledi mi? Kän wagtym almady. Töweleme rahmet sindirip bilipsiň. Ýeron soň bu işiňde sen näme diýjek bolan? Han pikirlenip görün de. Baryan ece baryan. Men häzir. Vay Mayacan, seni haçan görsen kızsanmaç, oturmadyňam. Oturup billimle bossan onşy. Bayramjanyň dogulanyň önüne ýürüýte sen çağıraýyn nik geldim. Arzuuljanym Hökman alyp. Ece, men çay demledim he. Arzuuljan, sen çaýyňy soň içäýärsiň. Bayramjan ikijiginiň büyük çökläp ýörüşleri şu adam gözüňimde. Arzuul, atyň doga bagysyny taýyn etipsiň. Men bayrama jaň edeýin, on begenlereýin. Dursana gaýs, howlukmasana. Näme üçin? Bayramyň dogulanyň önüne muny sowgat etjek. He, näme boldy? Bebertir oradagan ýanyna gidýär. Gurban üçin dokan doga bagyňa meltik gaýda aýsak diýär. Belkem senem gidersiň. Baralyň, atowuldan owadan gülleri ýolyň. Oradaga da kömek ederse gaýdylar. Hawa. Hawa gyzlar gideliň. Bilmedim de. Ertir olar aýlawa gidýärler. Eýle ertirony Hökman gidelim bolýam gaýda. O gaýdylar şey diýip. Bir bilen önüne duşşatda. Bayram. Ay Bayram. Ine kıyıllar Recep'in atının dogabağını okaptırlar. Ardıgülcan'ın okaptır. Bir kurbanı begenisin. Atının boynunu daktın bilim göreli. Oran merani görjek mi? Bardım. Sağ ol. Ha melem. Gidiya deyip kam çekme. Sapı doğa çekme. Sapındığım. Yeni görmeye gelip durarın. Hey sene var. Duyya da. Burada avula gelenler. Bardım. Men azabım oyunçu. Bir kunun bolmaly. Kim bilýär? Nesi bir işidir. Birden kulallasa. Hökman habar etkin. Hökman onu alat etme. Sen git de çapığın bilen bol. Oğlunun yanına bol. Bolya. Sağ oturun. Bol ya sağlıkta görüşelim. Tamam var. Zoşoyun kaynap. Zoşoyun ey. Aşkın odu yaman eken. Acalayarım. Garip gelse şafeneme koşayın ey. Aşkın odu yaman eken. Acalayarım. Ey, indi men kutulsam şundan salamat aşkın odu yaman eken. Zallarım ey. Zallarım ey.
Mehmet ağa, at salırın o atkana. O ne el tanıran o? Atı salmak bolanok ho. Bolanok dedim bolanok. Düşünçeliğin ağrıyım. Oh, inim. Ana oralığa geldi Mehmet ağa. Esselamu aleyküm orada ağa. Sağlık Mehmet. Bu oğlanlar bir atı çıkarayıp da athanadan. Men bolmasam atım adıma atğana goýberen neldirler. Oha, tel oğuşun uğru bolsa gerek. Orada ağa. Siz atı adamdan kovtan yanız. Tere oşun altılı. Terden tayı. Tumorlu. Hey Nepes, Bayramcan kişilerini getirdi. Bar kömöget. Bardım. Nazar, sen dini tumorlu durmadı, orada ağan aydan bilen olun. Bolya. Ödem kovçu işlevin. Arkayın ol Mehmet ağa. Yer tumorlu. Öde gelen reaktör. Orada. Ön kayıtışmayalı bana dine şu atın avrayı gerektir. O timine getirdim. Başka da ne gerek olsa aydı ver. Hiç saatimi kaygırman. Orada atım göğünümde yaradı diyen. Atın entek yarılmadık karpız. Onun innamlığını ayla workalar. İneyim bayram görmedin mi? Selamun aleyküm. Ve aleykümselam. İşte görekte olmadı. Anrakta mı? Hava. Yerin näme kiçseren? Yerin ýat gördün mü? Ziyanı yok, öwrenşerdin. Bizim öňümizden köp synaglar var. Bayram, kakan çağırıyor. Kaka? Men sana düşünmem geçtim. Sen nemen kirledi? Senin hiç kaçan çapuklarım çıkmaz, ateteredenem olmaz. Düşünüyen mi sen? Kaka, min atdy ýaşap bilemok. Yaşarsın. Selamun aleyküm. Ve aleykümselam tağın. Yaş mıdır? Şükür. Oradağı? Sapa sağlık mı? Orada men size garaşyan barı verin. Bolya bararım. Yer işler o mu? Na şükür bir tappa. Ol bilye katı ol. Ertir Bayramcanım da olan onu. Şon tüde yatla dayanıp gelsin. Bayramcanım elimle barar. Öyle mi? Kutlayan. Bolya onu. Sağ olun. Ne deyip bolsa barar. İrek barın oğlum. Yerin näme boldy? Ay näde baýsam kan baba. Kaka matkana gelenmi halanok. Okuň bilen bolýar. Kamalemini koýçmaýan ýaly. Onda şeýle. Häziriň özüne öýüňe gaýdýan, okuň bilen bol. Ay baba, men mektebimi guturdum ha. Ýokary gujanym ala detme, meniň o hukman etişýäne. Atxana bilen öýüň arasy gatydaş, okuňa ýetişmersiň. Özüm bir aladyny taparym baba. Oňalazy saňa galmadyr. Men aýtşam aýtdym tordy. Ay baba, meni kovmaň datlaň ýanyndan men kiçserämem şapşykda hukman özüm görkezer. O mensiz, men onsyz oňup bilmen baba. Kiçsere de meni köýser. Üýdeme diýär alazyny tapaýarsy. Ay baba, näme meni gynýaňyz beýdip? Näme men beýdip köseýäňiz? Öýe barsam öýde şeýle bu ýerde de siz goýýaňyz, men äze düşünmän geçdimle. Bana düşünün ahyry. Men atsyz ýaşap bilemok. Han boldy. Oşuň nähili? Neden sağa däle? Näme? Babaň ýüregi daşdyn rödýän. Yer bolýa. Barany atlaň ýanyna bar. Bolmaýa oglum. Men seni hiç ýere gowmak. Şu aýlawda at çapmak maňa da meýser edermike? Näme aladalan ya? Sen muňa düşünmersiň. Düşünmeli näme? Bayram, näme etmelligini bir aýt da. Kiçleräň seni küýseýär ey. Maňa ýerden o abi. Şatlyk, hemişe hyýaly bir aýlaw gorgun sürgün. Gaty gystamagyn, howlukmagyn. Soňam bir aýlaw ýöre dersiň. Iýmin suwuny hyýaly bergin, hiç da nütku dämegin. Düşünmeseň babamdan sonra eşitýäňmi? Düşündüm Bayram. Arkaýyn bol, aýdysyn ýaly der. Doğru, sen kiçidiren kovat. Tuğulümü tumorlan tesel. Hani yorani, yoro, sana näme boldy bu? Bayramcan, men sana çay getirdim. Hawalaje, getir. Çay häzir bileçer. Näme okuyan? Hormatly prezidentimiziň Älim içiri at gezer romanyny okuyan. Romanyň baş gahremanylaryň bir memişteýiz. Bir gün oň ýanyna Tarhana taň ogly iňi berdi gelýär. Gelýärdi. Demirin atly tohum baytalyny uly nap bilmän ýatan aýtdy. Memişteýiz bu habar eşitýärdi. Ähli zadyny unutup şol gysraň alada bilen bolýar.
diňe şu wakaňyzy bilen mämi şaň hakyky seýsigine göz ýetirip bolýar. Men bir zada düşündim eje. Atçyna bolup diňe baratyň aladatyn näl? Eýsem himmatdan aladat bilen ýaşamaly. Babamyň menden näme isleýäni ünlü düşünýän. Ýöne näme üçindir? Men ýalňyşýan. Bayramcan, ýalňyşmaýan adam akylly däldir. Ýalňyşyny gaýtalamaýan adam akyllydyr balam. Bu sözler anlagyň pehminden ýaly. Diýmek, siz bu kitaby oňapsyňyz-da. Okudum. Saňa da gaýta-gaýta okuma maslahat berýän balam. Maya. Kakyň el. Maya. An gelsene yanımda mihman var. Adamyň başarlygyny onuň eden bitiren bir işinden bilip bolýar. Çay çykdy. Häsiýetiniň woli köp ýyllariň dowamyna öwrenmek kyn. Maya. Görüşdüňmi näme diýýär? Häsiýetiniň woli köp ýyllaryň dowamyna öwrenmek kyndyr. Men öňe maňýadymla. Şu datary öwredýän sen kakan. Sapa. Men kakam bilen işim bolmasyn. Sen kakan. Öz atlar bilen men oğlumyň başyny şaşyrdy. O saňa degen ok. Sene maňa degme. Ol sen sebäpli şu ýerde gelen ok. Men näme? Oňa gelme diýänmi? Kaka. Bolle deýinde. Menin ni çağa däl ahyry. Sen gürleme. Hasan olup ýördiň. Maya, men sana şunu düşündireyim. Men bir zat diýen sen başga tarafa çekýän. Sapa, bolle deýinni. Oğlun bugün dowlanyny, oňa ýüregiň awasyn. Bolýa kaka. Goý siziň diýeniňiz bolsun. Ýöne haş edýän. Şapy geçýänçe maňa deňme. Bor oğlum. Goý sen diýeniň bolsun. Agşam toya taýarlyk görüň. Men sen ýaş toýuňa hormatly adamlar çağırdım. Sen olar bilen tanış bolarsyň. Telekeçiliň ýollaryny öwrenersiň. Geljegiň öňünde oğlum. Toýumy jykdy bolsun. Bafranjan geldiňmi? Taňyr ýardy. Bu ne eşret ekeney aşıklık derdi. Maya gelmeyip Nemi gece hasbili. Yanlışlıktan yanlarey kalba ot birdi. Hayza aşık kanaley süyüdün duydu. Ah duydu. Difalar için yeney üldüm seni. Difalar için yeney üldüm seni. Üldüm seni, üldüm seni. Difalar için yeney. Bostancan görýärmi? Bayramjan bilen Anadolujan ikiji goşa umrýar görýär. Üldüm seni, üldüm seni. Difalar için neney, üldüm seni. Ay, yüreğimin rahat eyley, ayın yalkımı, kalbimi coştur yarey, deniz tolkunu, hazır tolkunu. Ah, yaram Amen sana sowat taýinladym. Çynyňmy? Hawa sana yarar. Doga bagy, kiçlere üçin dokudyňmy? Hawa kiçikler üçin okudum. Maňa ýarady. Sag bol. Sana muny öňde kapdym. Nesip etsin. Minnetdarlymyň çägi ýok. neney, üldüm seni.
Sapağa çağırdın mı? Çağırdım. Mihmanlar yığınlansın bolsa. Yığınlanıştı mihmanlar. Arkayın bol. Bolya. Bayramcan. Yaşın uzak bolsun. Ine de sen soğudun. Bu soğudun çuңur manysy vardır. Şahirimiz Seyit Nazar Seydi, Katı Süleyman Rüsü Bedewun diye. Şu sözlerden uğur alsak, biziň yetiştirýän behişti bedewlerimiziň dünýäde deňi taýy ýokdur. Sen durmuşda haýsy kar alsaň da öňü bilen ilhalar adam bolmagy dilek edýän. Al. Maksadyň ýet oglum. Tawal bagy. Bayram, dost. Yine biz oğlanlar olup sen yaş toyunu soğudandı. Yine görüşüm yani sen kiçi terengimin 5 atın şeklini hala geçirttik. Neydi? Yarayami? Maňa ýarady. Tawal dost. Yarasa al nesip etsin. O toy tutupsunuz. Toylaşsın kıydım. Sağ ol kaka. Aydanın gelsin. Köpten beri görüşüm doğru. Doğru. Köpten beri. Sen qarratan oyunu gelmegem ýadyňdan çykaraýdyň öýdýän. Ýokla kakacan. Men sizi bir pırsadam ýadymdan çykaramok. Görsiz nerede keliňiz? Men bolsa sizi mihmanlaryň arasyndan gördüm. Hani ýürüň toýa Kakam baramyň da. gördüm de gürleşeýin nidim. Bolya, onunla men size Şeyden täsir bermäýin. Ýöne siz hem mihmanlary garaşdyrmaly hele. Bolya. Bolya. Bir de mädir bar ya. Atladım bidem üstüne giydem. Çıkbatan ayacaklarından. Vah boyun tamağa çıkanda. Ecem pahir bolan olsam. Bayramjany gowanardy. Men hemişe Ecemjan bilen ýaşan bagtly günlerimi ýatlaýar. Kıydım. Sen heniden menden öýkelimi? Ýokla kakajan. Ýerün şonu seni ýadyranam bolsa, men seni günäkär hasap edemok. Başly kakajan. Muny aýtmalylar. Inni düşmeýän. Babar, ykbal eken. Bağışla meni. Men gideýin kakajan. Bolmasa ýer ağlaýar. Bolya kıydım. Menem baryan. Kakajan, Bayramjanym edilse diýäli. Ömrüni bedewlere bagş edermeli. Varın gidin. Varsa sizin için oldu. Gidin. Sizi göresim gelen ha. Beni yeke koyun. Bu hasratla men yüreğim çıdanak. Bağışla meni Fatma. Men seňeňde günäli. Men zirarly. Men sebäpli. Ey Allah.
nämekteki hurmadayda buya gidip bar ya. Menedir. Oraz. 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 O hurmadayda. Gel ver bahmrak. Gel. Hanı bolsana tiýdirek. Biwejen çağıraymatak boljak der. Biş meni ködüme başartjak der. Başartjak del. Howa. Näme ýagdaý agyrmy? Howa agyr. Bolýa. Beýdim, maýazan, balam. Men ýygyma düşüp ýörme. Sen bärde gal. Bolýam köşüp. Aglama. Men häzir gelýän. Gydym gelir. Gel. Maya, şun başyna gel jinleri. Gel kömek et. Gel. Beýdip serip durmasana ýürane. Hemme dat goýular. Ne diýip gelçi. Gydym hani. Gaýrat. Ejan oğlan. Koy. ağzına. Koşuş. Oraz! Dur, Oraz! Näme boldy? O akbaytıl kullanacak kon yami ýagdaý agyr. Onu gör kaýdaýdan nädi? Hayır, Akbaytal. Akmaral mı? Akmaral. Owa. Senem onu koyup kayttın mı? Dagy men ne deýin? Hey, edenin var bola. Oraz, dur. Nefes, sen gitti. Biwejan çağır. Fatmaň ýagdaý agyrdy. O kömek etmeli. Bar. Akmaral näme Oraz? Sen nire? Bar gitti, Biwejan çağır. Ey bolýar, Hay. bolýar. Öyle mi? Bolýar ya. Hani? Geli kimdir bir tanış bolaly. Hawal Akmaral. Ene oluş bitirdiň. Kerenliň nesli dowam edýär. Hawal Akmaral. Oraz! Oraz, biweja ýok eken. O ne hel ýok eken? Ay bardım ýok eken. Oho, Akmaralym bunu lapdyr. Ha, ola bolmandyr nefes. Oraz, biz bu taýa näçe garaşdyk? Ýaşandyň jekdäli diýen. Sen nire? O taý näme? Ey bolýada. Häzir men sana özüm serederim. Maýazan. Kıydım. Gelmedin. Maýazan, balam. Ujama. Dogan. Mayacan, ýydım. Ýür gidelim. Fatma. Mehribanım. Yediğim. Ne gideydi bu ya? Allah'ım. Fatma'nın menden ayrılma. Ötkünämi. Bağışla beni. Baba, näme üçin ýaş toýumdan gaýtdyň? Oğlum, geleýdiňmi? Tuweleme. Sene yigit çykypsyň. Ýör gidel oğlum. Türkmenistan'ın Türkmenbaşy Döwlet Täzirçilik Banky erkin pul serişdelerini amatly şertlerde yerleşdirmeli bildirilýär. Oýun bank karty raýatlaryň taşytlan pul serişdelerini ykdysady dolanşyga girmek maksady bilen ýyllyk 6,10 göterimli Oýun bank karty atly hyzmaty ýoly oýundy. Siz bu Oýun bank kartynyň kömegi bilen çäklendirilmedik möçberde
wagt pul serişdelerini doldurmak we istenlik wagtda ýygyny almak. Şewda we hyzmat ediş nokatlaryny nagdel hasaplaşyklary geçirmek. Altın asır kartlı töle ulgamyna ýoly oýlan äkli hyzmatlaryny tölemek. Mobil bank we internet bank hyzmatlary arkaly elektron tölegleri geçirmek ýaly amaçlyklardan peýdalanyp bilersiňiz. Türkmenistanyň Türkmenbaşy Döwlet Täzirçilik bankynyň oýun bank karty sizin hyzmatyňyzda. Ýokary hilli, owadan ýerli brend gala. Galanyň owadan eşikler sezmada akçam we owadan görkeler. Gala hilin owadan long we modana salansy. Men yan kaydalarımı yağından çıkarma. Bayramca. Tolgunma jok bol. Sen tolgunsam, atından tolgunu. Bolya baba, emmeler biliyor. Düşünmem. Bayram, elini atın. Bardım. Baba, bunun ilkinci çapı. Onun näme? İlkinci çapının gelen getirmelerle. Qaldı bol. Her bir herketin oýlun sportun işgären bilen görüp bol. Yine de Türkmen toprağını kemale gelen acayip nurana bedewlerimiz. Owadanlygyna taý tapylmayan şeýle bedewleri gösterip ýetişdirmekde uly işleri bitirýän aşnaatlarymyza bugunky günne biziň buýsancymyzyň degenjimeriň çägi ýok. Beýişli bedewleriň sany köpeltmekde, olaryň şan şöhratyny artdyrmakda uly mümkinçilikleri ýöredenlik üçin bugunky günne Türkmen halkymyz özüniň mehriban arkadaşyna, hormatly prezidentimize köp tapşyryk aýdýarlar. Kädir bolsa birinji sapşyga goşuljak atlar. Vay, döweleme Bayramcan. Hany telefonu Bayramcana burçan edildi. Adimala, qala, hayra. Ay, Allah. Maýa, Bayramcany görýärmi? Telewizorda görkezýärler. Hakyt, Bayramjanyň öýünde kiçi tereti bilen. Howa, teredýär. Bu işlanyň üçin sag bol Bostanjan. Bu oranda görşer. Henire palawysty. Sizi ber, meni ýadyr geler. Özünün ýynnamlygyny görkezjek atlar toýçy märekanyň şatlygyna şatlyk goşulary gerek. Alyň işdeňiz açyk bolsun. Yine atababı gelýän kesbi käri dowam etdirýän halifa aşnaatlarymyzyň biri Ustad Seýid Oral Berkeliýewiň şuňky toý gününe teýslik getiren kiçi deresinden gayrat etdiçim. Zökman şu ýaşda ýeňmelir. Birmin 400 metr aralydan ýaşy goşuljak atlar ine de ýola düşýärler. Seni ejen çağırýar. Häzir barýar. Bellahana çin bolan araq bolsa barha adalya. Atlar bolsa aýa buruşlaryny batlydyp barýarlar. Ine häzir ýaş ömüri kiçi dere çekip gelýär. Ýöne näme üçindir kiçi dere çapy bary atyny birneme kystamya. Onu
bere geçýär. Hormatly adamlar, goýbaz dowam edýär. Benim indi bolsa, nowatdaky çapşyra boşulacak atlar bilen tanşalýar. Garzynışken garat ýaşagy. Bağım nerede? Bağlam işte öğrettim. Hem için pellehana içinde koşuma demedim. Hem için yer depyem. Hem için ben at çapsımı görmedim. Hani koşuş. Ödün dursa. Birinci yaşta şunu yalı çapılsan bolýarlar. Ben ödüm hem ilkinci çapımda iň soňundan gelipdim oğlum. Seversen at çapman yap çaptın. Mene çapuda havarım ma. Amen moda at çapım at. Ödüm kiçtereni. O ilkinci çapını iyide galanat diye men günäkär. Yer bolýar. Ödüm kıynama. Yarıştır. Birde olurdun, birde yeňilerdin. Ondan yarışa koşulan atlar sen kiçlerine pessäle. Ben gowy tumorlamyn şeýse gowy. Tumorla? Şahtlyk näme? Yaşyň soň däle. Şahatlygym at çapman galmaz. Bar diýlennet. Hada bulan kelletine atsana gördäle bar küý köçedi pellahana birji bolup gelmek, ozmak. Kerwenjan. Sen şu radyoň bäri goýja sesini gatyrak açyp bersene. Olaryny ýene-de atlarymdan ýarşa goşularlar. Hormatly ýigitler, ene bu toý gününe ýaş atlarym ilkinji gedek çykyş ederler. Gelin ilkinji gedek çapy ýoldasyna çykjak atlar bilen tanşalyň. Gara kerwenlen garat. Ýetýänim näme? Beýsen at çyşer çapma. Aýrylsan ay. Öz atym. Özüm gowulýan. Ola ädir çapmana ho, bermedýän arpa. Özüm gowulýan diýdim ha. Görýän atlarymyň yskyny ýok ha. Çoň şuny kiçiler ikinji bolup geldi. Ýene çapam ogo. Bayrama gynanýar. Bayram çapýar. Pelwan geldi hocanynda işler. Komiteli barkadan aşlar. Murat atına çapwari aşyk geldi. Şeýleden şuňky toýgununa tumor diýen ajaýyp atlama biri ýaşy. Bayram, men sana bir zat aýtmaly. Nazar atı arpa berdi. Birden atı bir zat bolaýsa özünden görsünler. Öyle çaptın. Senden gözüm ayırman. Näme? Tumorlu gally? O ne hil gally? Kerwen tumorlu gally diýdimi? Beýle bolma hakly ýok. Tumorlu galmy? Hey edeniň marbala. Nädip beýle boldy? At çapydan galma lälle. Orada ağa. Men günäkär. Men çapudanyň aty iýinmerdim. Çapudanyň aty iýinmerdim. Ey Mehmet. Kelläň nerdi sen? Ey. Näme üçin maňa aýtmadyňyz? Näme üçin? Sen näme üçin aýtmadyň? Hey, gözüme görünmän kiňidem. Şäger sumaklar. Orada ağa. Men günäkär. Men gideýin. Sana şu töwerekde göze görünme diýip aýdyllar. Gaýdyp tumorlyň ýanyna görnäýmegin. Geçdiňmi? Bir belasy bolmasa bar, tumorly bärde. Iýga galma läle. Atyň ýagdaýyny bilibem. Sapyşlaryny eýtene. Ýok, bulan günähini geçer ýalyl. Indi tumorly näderkä? Ay görmeli. Ýöne Bayramjan. Kän gysym ödöde. Goglanır inşallah. Belki şeýle bolsunna.
boljak bolup kellem göçürmekde däldir oglum. Sapuň özi ýagdaýyny aýdar. Esasy goňy çöküldük etmek, üçünji ýeram saptyrma. Dumalyny öňe salmajak bol. Garadağdan gözüň aýraýmagyn. Garadağ bilen ýedigen saptyrma. Olaň deňinden geçersiň-de. Aýlanaga da goý berjilegi. Düşündingmi? Düşünmedim. Tutanmış. Özü netice çıkar da. Assalamu alaykum Murad. Aleykümselam. Assalamu alaykum Murad. Yağmur inim gurgunmun. Garaştıranı için bağışla var. Yani yok. Bir de yan at toplumun filavam yetiştik. Murad, yine sizin bolmalı cayınız. İki kaptarlarını gülyalı otoğları yerleştirilenler. Ha, bolu biliyor. Oğlanlar olsa yukarıda yerleşiversinler. Var mı oğlanlar? Var mı oğlanlar? Bari verin. Yukarı çıkıverin. Murad, yine cayın açarı. Eğer doğru güzel çıktı meşte olarak dödürün. Sağ ol Yağmurcan, kim yok? Murad, ruhsat dersen ben gidivereyim. Bol ya. Bayram, şahatlık. O baba. Yerleşinde çaltırak atana varın, men şu yerde olacağız. Ol ya, düşündüm. Alo? Ho, kaka. Men atxanada. Okulama yetişen. Men sana atın çapsan çap. Yönü ayloda yatma deyip aytmadın mı? Sen ne gil adam ho? Göz kulak bol oğlum kişilere. Doğru baba. Alo? Ardıgül? Hova bu men. Salam. Ardıgül, sen saat çalsın mağa yaradı. Qoğuçallın. Näme? Aylava gelecek bolyan, men sen garaşan geliver. Täze hal ýurdiýan mı? Berekella. Olay gowur. Bedewleri hala geçirten. Şu edek bir men dinle. Bu ya. Yerine düşerdi. Onda garaşan. Tumurlyň şahatlyk minsin. Seyisleň işine koşulup bersen kan halanyana däldir Mehmet. Kiçi tereden tamam ulaydiyan, şoň üçin şahatlyk min riýanmy? Kiçim tumorlam öz atym. Yok, men diýerim bolar diýjek bolsaň, hana atyň. Äkit, kime seni süreseň, kimi şaptyran bolsaň, öz ýaryň. Ygtyar hemişe siziň eliňizde. Men ýöne... Ýöne ýok şoň. Mehmet, sen bir zada dogry düşün. Kiçi tere bilen tumorla men anyk görkezmä moça teredilýär. Olar çapygy ýeňse begenýän, eger galsalar gynanýan, düşünýärmi? Ondan öz seyislen atlarıma ikilik eden yerim yoktur. Atlar behişti bedevlerdir. Dili yok, geplep bilen ok diyemeden barda da düşünüp durlara. Görýäňi, çapy çıkarlarını boluşlaryny. Bizden metre odaslar gelýändir. Seyislenki olary muradyna ýetirmek. Sen maňa anaňaň dälmi? Oňa ömür görürüm orada.
Men ýalňyşan bolmam mahmal, ýöne maňa da düşünüň. Alad etme Mehmet. İsleşiňdenem oňat bar, gördi duruber. Oğlan hogulgar tuğdunu wagtyna bişer diýe könülürmek. Mehmetsan. Goý siziň diýeniňiz bolsun, oradagy. Bolýa, sag bolun. Ýaxşy, sag bol. Bayram. Näme opa? Sana bir gyz garaşýa. Salam Ardıgül. Salam. Köp garaşdyrdyň mı? Ýokla. Wagtyň ady Garla Wat. Gara deriň netdinden. Senin tarypyny eşitdiňle. Hawa eşitdim, meşhurat. Kıssamasana. Öyle urna oydu. Bolýa. Ardıgül. Melikempaň taçylyk mektebini dowam etdirerdiň. Konserwatoriýa okuwy ýererdiň. Batyň ady näme? Ýyllarym. Sen näme forum jogapy goýdyň? Ýa-da sen çeperçilik akademiýasyna okatyň gelýärmi? Dogryň aýt. Men pikirimçe sen diňe sazyna bolmaly. Bildim gerek. Bilmedim. Bağışla, entek ödüm men bilen o. Alo Ece, men häzir barýan. Bolýa, sag bolun. Ýagyşdyň sinne? Men taksi çağırdım. Sen taksini garaşara. Ýöne men garaşyp bilen o. Çaltyraqlyga barmaly. Dur men seni uğradyň. Ardıgül. Ardıgül, dur. Maňa garaşsana. Men seni uğradyň. Ay bular. Ardıgül. Elimden gaýdyrypsın. Ýegilersin-de. Dolan. Dolan diýen. Men ediledim gelýär. Ýa-da üçem Ardıgül. Sağ wagtyny ýaşyna şany durup ikimiz de medelerdik ha? Yadıma düşür. Yağış, yağ. Vay bulan. Borşun ne? Gündürde, katırak gündürde. Ana, ulağımın nerede? Bolya tavulun, havarlaşar. Nemi beyle gamlanma? Görüşür, tavulun. Ben sana cana derim. Bayram neredesin? Bayram? Berdim gaysen, o näme sana symalyň? Ya näme? Men bilen gürleşediň gelnokmy? Gürleşediň gelsin, gelmesin, ikimiz düşünşäýmeli. O men ýalňyşypdyryn, ataýym beripdirin. Ýalňyşym boyun alýar. Şoň üçin adam ýaly ütünç sorýan. Ýöne sen näme? Sen şu at sapçaka diýmediň ha? Sen şu at aýmakda pikir etdiň, ha? Ana. Şu jaga şer maňa gydykly. Ýeri näme? Dymýanmy? Dymarsyň. Sana gereklisini aýdaýynmy? Howa da. Kiçi terewlen äkinji bolup geldiň. Inni tumorly galýada. Tumorlyňam ýagdaýyna garamazdan, ay ata näme bolsa şo bolsun. Birinci gelsen bolýa da diýdiň, dogry mi? Bildim gerek. Bildim. Bilmedin. İsleseň aýdaýyn. Aýt. Men şo wagt tumorlyny ilkinji çapyňdan alqalmak islemedim. Onsoň men tumorlyny ýagdaýyna görä çapdym. Onu siziň hemmeňiz bilýäňiz. Ýa-da men şo wagt baba, nazar tumorla iýim beripdir. Şoň üçin men at çapçak dälimeli kilimmi? Näme diýmeli kilim? Ýönemin aramazdan bu ýerde meňiň günahma. Şoň üçin men aýlawdan gitmeli bolar. O näýe gitmeli bolaryn? Hiç ýeriň bitmersiň. Sen hökman çapyda bolaýmaly. Hökman diýilen zat ýok. Atlara bolan duýgy
Yürekten bolmaly. Eger sen gitmek yüreğine dügen bolsaň, ana ýoluň açyk gidiber. Sen saklayan yok. Ýöne sen kiçi tereň barada oýlandyňmy? Onu ödüňe görünüşdirdiň, ösdürdiň. Innem onu taşlayanmy? Sen ýene de özüň hakda oýlanýan. Men diňe özüm hakda oýlanamak. Onu bu görüňler näme anlady? Men ýalňyşypdyryn. O sen ýalňyşypdyň. Inni ýalňyşyny gaýtalamajak bol. Ýalňyşmajak bol. Baba. Näme baba? Näme baba? Kelleň işlet. Atlar näme? Duýgusuz janardyr öýdäňmi? Olaň ykbaly biziň her birimize bagly. Häzir barda kiçi teräni ýarşa taýarla. Ýokdur. Oğuzı sen ýarşa tumarlygynyň. Şeýsen özüň üçinem, biz üçinem tynygdan geçdigiň bolar. Ey Nazarjan. Ata iýim bermek nerden kelläňe geldi diýsene. Ya bir maslahat berdimi? Yok. Hiç men maslahat berenok. Ýöne kiçilereň ikinji bolup geleni gördüm-de. Gowy netçek bolşum boldy da. Ay bir gysym arpa berdim, o da ýöretdim oradaga. Ýagşam bir gowusyny edipsiň. Bir daha soraýsam bolarum ha oradaga. Sora berenim, sora ber. En ha kiçi tereň ataty, tere. Tereň ataty, pereňli. Pereňliň atadan Garlywaç. Ana şo Garlywaç taçak bolanlaryna garşyk tlap galyňmy oradaga? Oğurluğunu sen mi eşitipsin o? Doğrudan çınmay oradaga. Muňa gere? Tuğuluma biat sapı tayin. Hop. Hay berekella tumorlum. Hop. Canavar. Terit oradaga terit. Öňe tumorlum öňe. Gaýrat et. Hey at diýem şuňa diýäýsin. Sapıwa çykary bermeli. Hop. Hey canavar. Hey tumorlum. Berekella. Kuşsallar ağunlar yâre hey. Ağloklu çölleri var. Dur canavar, dur. Hey. Köşe Getirdiniz mi Garlywaçy? Ay, berekella. Canavar. Eno neme, men ýandan aýrylma, kagdy işler güdöllügi, Garlywaçy öňüň şäher alyp gider. Ene güdöllümi? Hem gat ýeri bilen badamy? Gaty gowy kanonda tizrak ýola düşüp. Oho, men size aýtma, hop, ulan üstüne beý geldin diýmedim bu. Hany baraga çetir, azat çetir. Ne bolur? Burada da salamady. Aleyküm selam. Atny alyp barýaňyz. Ma berman goluwa, möhürwa, at satylly şäher alyp barýar. Tek başlyk däl ahyryn. Başlyk bolsun. Aýtma, başlyk däl. Aty hiç ýaksmazdyk. Aty satmak hiç dinläme durdy. Näme şöyle at çaltyra. At satyldy. Eşdäňim. Ýürmek bolýan näme? Sen men iş boğazlarca kim bolupdyň? Çık şu ýerden. Sen kendine baat berme. Men düşünemek näme garaşýar? İşe başlaýaryň da. Men şu ýerden goýamam. Sen ödüňe kimdirin öýdäň? Näme üçin men atym satjak bolýaňyz? At sizinki däl. At kalgodyňky. Onu soňa maňa tezin gataltma. Siz burada düşünün. Ol atı satmak bolmaýar. O biziň tokumatymyz. Ol geljek nesil üçin gerekli at. Haş edýän, atı degmen. İň bolmanda täze başlyk belenýänçe saklanaýyň da. Başlyk men. Düşünýärmi men başlyk? Ustalar da giyinip bolalar düşündüňmi? Benim düşman ne? Gumulçak buli. Haklağani. Adamlar deliraptir. Kışı bilen. Atlara iýim bermän, su bermän kösäňde çydandyryn. Olaň iýimini satanda da çydadym. 3 ýylyň içinde. Ýany ölemde. Sözümi dinlemän. Iýirme gaýtaranyňam ýadymda. Emmaýny at satmarsyň. Ölerin öli. Sattırman. Onda şeýle. Men sizi özüm bilen tanış edeýin. Men adym Kerim Durduýewiç. Sizin kolhozyňyzda başlyk bellendim. Şuň neşeýlek biz bile işleşmeli boluruz. Oradaga atyň aladan etmeň. At satylmady. Sağ olun.
Adıma yetişäýdiň. Bolýa. Gaýrat Fuat, edip işleň. Men ýanyma gel. Men Ora. orta çay koyayım. Ora. Turatçı gelipdir. İkimizin turatımız azıcık diye. Turata düşäýli. Surata düşmeli bolsa düşäýär. Türkmenleriň azatlygy we garaşsyzlygy eýe bolmaklary üçin adyndan ýene 100 ýyl gerekdi. Şu ýyllaryň içinde halkyň başyna we oň we paly hemrazy bolan bedewatyň başyna görnäçe külpetler. Tewşen at tarihin cümmüşüne sinip gitti. Jahan uruşlarının ikisi, şol sana raýatly uruşy. Türkmenistan çäginden ýyl üzülmän ahylteke bedewlerin çykarylmagy, kollektivizasiýalaşdyrmak tarapyndan halk seçkiçiligine uly ýan ýetirilmegi. Bulan hemmesi gadymy türkmen atçylygyna uly gitkin ýetirdi. Yadımda. Oğlan kan, yad ülkelere uğradılmalı atları men boşadıptım. Emma köp vakt geçmenke kovguyunun izinden yetenini gördüm. Mına garamazdan men atları olardan udaklaştırmağa inandım. Men öz edin işimi berkçeden garaşýandygyny bilýärdim. Emma şonu da men bedewler boşattım. Olun erkin bolmagyny isledim. Men gelen netijem. Şo ýyllaryň ýedenetlikleri türkmen bedewleriniň ýetbalyna uly urgu boldy. Muňa geçen asyryň 80-nji ýyllaryna ahylteke tohmatlaryň gany seljerlerine ýüze çykan az hakykat hassa aýdyn guwa geçýär. Şol seljerilmäniň netijesi boýunça umumy adamzat gymmatlygy hasaplanylýan arassa galy behişli bedewleriň diňe oğullar çözgalan eken. Türkmeniň bedewe çäksiz söýgüsi bolmadyk bolsa, bu pajyganyň näme bilen tamamlanjakdygy belli däl. Mehriban adamlar, hemmemize ma'lum bolşýaly. Ine bugün ýurdumyzda bedew bayramy dawaratken dag aşar. Watanymyzyň ähli günjeklerinden gelen belli atşnaky, ökde çapyk suwarlar hemde saýlama bedewleriň ýygnanmagyna bu ýerde uly dawarak şowkuna Lan bu ýerde bedew bar. Saraga, ýagşy mähzeler. Saraga diýene bunu atlara anam barmydyr? Bolýa, ýagşy nerje bolar Saraga? Hem şartda gülýär bar. Oran, gözüň aýdyn. Näme boldy? Nile baytylmy günün laptyr. Ay goýa, şunyňmy? Ogo. Berekellah. Tay düýün bolupdy. Maňa habar etmediler. Wah, eten hastahanaga giripdir. Atlar o ýerde iýdegsiz galypdyr. Gowdy men şo ýerip gideyim. Yok, sen berde galay. Oğlanlara atlara göz kulak bol. Meni özümü deyin. Ora, Bayramcan çapuk koloylak gelýär. Sen berde galsan goň bolsa. Ziyan yok, yaş oğlandır. Öz açsa fikretmeni öğrensün. Ora, sen nädik gitçi? Gowdy men taňa ulak ödläýin. Sen alat etme. Özüm bir alasyny taparyn. Nepes. Men şu taýyň dogoruna näçe garaşdym. Nepes jan, nepes habarçy. Ay. Seret, ine şu var ha. Senin oturacak yerleriniz. Ine bulary bolsa, gyýylara paýlarsın. Bolýa. Ine bu bolsa, çapy çykjak atlan tertip sany uý. Bolýa. Seret, bayram 15-nji bergide özüň gyzyl eşikde bolmaly. Hemmemiz kine jan koýardy diýär. Bayrama. Bayram. Gaty dogry. Bayram, tomorny. Bayram, tomorny. Bayram, tomorny. Hey, bayram. Aýdanlaň edenler. Hemme zat gülýäli. Hey, hemmemiz saňa jan koýardy diýär. Gaýrat et dost. Bolýa. Bayram näçinji berdi? 15-nji Hormatly adamlar, bugün Türkmen topragyny ýene bir şatlykly waka, uly toy gurşawally. Olem bilşiňiz ýaly Türkmen bedewiniň bayramydyr. Keremli Türkmen topragyny kemale gelen behişli bedewlerimiz bugün hem toyun hakyky bedew bolup çapy ýoldaşa çykýarlar. Halkynyş milli atypyndaky jigitler toparynyň bugünkü görkezme çakaşlarym toýçy märekanyň göňüllerini şad edýär.
olar häzirem özleriniň gyýdan galakly duýgur bedewleri bilen tomoşaçylaryň öňlerinden geçip barýarlar. Göreni haýranyna, görmedigi armanyna goýýan behişli bedewlerimize atlananlar at üstündäki çalşarmy oýunlary bilen öz ustaatlaryny görkezýärler. Bu bolsa toyun şatlyk şowguny alasmana göterýär. Aferin size bedewler. Yine bugünkü bayramçılık gününü şeýle ajaýyp görnüşler bilen birlikde gözellik bätleşigine gatnaşýan atlarymyzam özleriniň owadanlyklaryny toýçy märeke görkezýärler. Bayram, öýüňizden saň gelýär. Ejemdir. Alo. Eje. Gelýäňizmi? Kakamam gelýärmi? Sen bizi alat etme. Biz bararız. Kakana marar nesip bolsa özüm alıp bararım. Men tiziň ýaşda bolmaňyzy isleýän. Garaşjan eje, hökman gelin. Hökman. Bolýajan wala. Üstünde kemran bolsun. Kontörcülükdäki ýaşaşylýan aýteri, Dorhan hemde aýjyryň atlaryň mesinden Hojabran Anay Hojabaty, onuň seydi Geldi Muhammed, Çapduary Necip Hojaly, on mäşinçilikdäki ýaşaşylýan Tumorly, toýçy hemde täze diýen atlaryň mesinden Mehmet Durdy Hojabaty, onuň seydi Fatly, Murat Geldi, Çapduary ýaş Çapduar Bayram Safay. Ine de ýaşaşylýan bedewlerimiz çapyp ýola gitmek. Ine de atlar ýola düşdiler. Dinimiz kuvvetli, adil, bayraklı olsun bedewler. Ine de çapyp ýola gitmek tartyp barýan atlar, tomoşaçylaryň öňlerinden geçip barýar. Atlar häzir şortlaryň ýagdaýynda ýetmäýär gowurmay bar. Şoň üçin atlar gelýär çapduarlardy. Gol! Bayram geçsene! Geç! Geç! Geç ver! Geç! Birinci top oradan geç! Kamaroli şartlık yapıları ağırlarına nasıl geliyor? Yöre, kumorluk, geyleke atlara kendilerinde kamaroli şartlık, ağırlarına, kumorluk, atlar şekil gerçekten yaşık yokacak yerler. Oyun şartlık şokunu adetmane oturup diye. Geç! Arada atıp durma! Oy verme! Onun atları şartlık, yine kumorluk, yine muhtarlardan gel. Şokunu ağırlarına, ağırlarına kumorluk. Oy ver! Oy ver Cünevi! Bağlan yanına varmağım kadığın ediyen. Oğlun kıssama tapa. Oğun yüreğinin kökman dinlemeli bolsun. Bak benim şun isleyenle. Bizim gow oğlumuz var. İkimiz koşulmalı. Goyu edecekti. Çok o geçerse bana değil. Bayramcan, men aýdanlaryma dogry düşün. Goňunyň giň tut. Könelerimiz at armak, goňuny arar diýendirler. Sen bir zada düşün, alçyradygyň atyň bolma. Maksada okkully bolgun, tutun yerli bolgun. Sen muny başarsın. Gayret. Tumorluyum ertel bul. Ben üçün feýnap. Bir yokman şu yarışda yeňmeli. Sen maňa inanmaly tumorluyum.
diye. Tumorlu beylekatlardan aranı bir nem açıkını görsünü yani. Kellehana birinci olup gelmeye başladı. Yine aranı ayda oynayan açık gelen tumorlu kun baş bayrağı münasip olmaları başladı. Hormatlı bu kazanan acayip gençlerinden tüytürükten kutlayan. Ben gitmeşim yan oldu. Ne yaşında yemiş kazanan tumorda yine de çakılı odasında ne çakılar bayram takay. Kurçan sağ ol Tanrı kadın. Baba! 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 Kaka? Yarışta yengdim. Hormatly prezidentimizin baş bayrağına münasip boldum. İnnem babam beginlere nik gelişim. Men barını gördüm. Sen öz kärin ustady. Sen bunu hormata münasip. Gel men seni bağrıma basayım. Assalamu alaykum Orad ağa. Wa aleykum selam. Taňa yaran okdydylar. Assalamu alaykum. Wa aleykum. Ulol duvay dayanırlar. Orad ağa. Beýdip adara galyp gelip görmeli lekeniňe. Özüm barda da göz gulak boljak. Oňa zar bolmaly. Hani geldi de peli. Orad ağa. Han ha mele baytalyň taý. Haklı gözürme, meni mellak görçek. Waymın gowjydygyny, eýjejikdigini. O da. Bir şeyle bolmaly onda. Şeyle de bolar. İnşallah.